Bu şanly waka münasibetli goralan dawara Aydym Sadyň hoş awazyndan badalgaly. Joşguny aydymlarda türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Lukman Arkadamyň hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdaramyň taýsir tagallalarynyň netijesinde ýurdumynyň saglygy goruş ulgamyny alnyp barýan tutumly işler, sağlam durmuş ýöregleri, eşitlik hem awadan durmuşymyz bagtyar çağalyk belin teňlerde wasp edildi. Gurbanguly Berdimuhammed Fadyr Nähaýy howannalyga mätäç çağlary himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat Gazinasynyň hasabyna Lewap vilayatyndan bejergelen çağlaryň we olaryň enatalarynyň bu çäre gatnaşmagy tolgunurjy duýgular döretdi. Soňra bir ýerde Gurbanguly Berdimuhammed Fadyr Nähaýy howannalyga mätäç çağlary himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat Gazinasynyň hasabyndan Lewap vilayat köpürlük hasahanasyna sogat berilen Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň bir Braun kompaniýasynyň diýalag goşma katymly iksany gemadiýaly ýagny emeli böwrük enjamy dawraly ýagdaýda goşurly. Bir ýerde çykyş edenler döredilýän şeýle şertler mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza hemde türkmen halkynyň milli lideri Lukman Arkadamyza alkyş sözlerini aýtdylar. Dawarada häzirki döwürde Gahrman Arkadamyň başyna başlanan asyrly ýörelgelerini Arkadaly Gahrman Serdarymyň ýol başlygyna üstünlikli durmuşa öselmek netijesinde durmuş düzümine möhüm ähmet berilýän notaly. Şundan saglygy goruş düzümleriniň maddi enjamlaryny binýadyny döwre başlarmak, adamlaryň saglygyny berkitmek meselelerini zerur ünsürlýär. Şunun bilen baglykda sany durmuş ýörelerini döwlet siýasatynyň möhüm ugurlarynyň hataryna kesitlen ýurdumyzda sağlam durmuş ulgamynyň ähli düzümleriniň işi kämilleşdirilýär. Bu lukmanlaryň hünär taýdan kämilleşme uğruna döwlet tarapyndan ýygydyly alad edilýär. Buňky çäreňiň ýurdumyzda giňden dawarlanyrlýan çağalyr goraman halkara gününiň öň ýanyna geçirmegine öz boşly many bar. Şeýlede bir ýerde Gurbanguly Berdimuhammed Fadyr Nähaýy howannalyga mätäç çağlary himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat Gazinasynyň ýardam bermegine saglygyny dikelden çağlaryň çykyşlaryna giň orun berli. Körpeler özleriniň sağlaşyk ötüşi we sagdyn bolmaklary uğruna ýygydyly alada edilýän üçin Lukman Arkadamyza hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza çağa kalplaryna çykýan hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Gün-begünden arşaga alıp adymyz, has beýgeller öňe tarap badymyz. Aýdym sazmydam gowun şadymyz, arkada serdarly bakdyar ýaşlar. Bir okana, bir dokana diýerler. Talyplarymyz şuna kıla uýarlar. Gelejege umyt bilen barýarlar, arkada serdarly bakdyar ýaşlar.
çağalara hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyň hemde türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamynyň adyndan sowatlar goşurly. Soňra Lewap vilayet köpürli hasahanasyna Gurbanguly Berdimuhammedow adyna howanalyga mätäç çağalara himayet bermek boýunça Haýar Sahawat ganatynyň hasabyna Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň B-Brown kompaniýasynyň dialog goşma gatanmy lukmançylyk enjamynyň gowşulma münasibetli guralan dawratnyjylar oň mümkinçilikleri bilen tanışdylar. Hasahananyň lukmanlary täze enjamyň mümkinçilikleri bardy aýdyp, oň häzirki döwürde dünýäde iň kämil we bejerişi üçin ähmetli enjamlaryň hatarynda durýanyny belediler. Şeýle-de olar netijeli işlemek, bejerişiň hilini we derejesini ýokarlandyrmak ugruna ýa-da alad edilýänligi hemde hasahanalaryň maddi enjamlaryň binýadynyň berkidilýäni üçin hormatly prezidentimize hemde Lukman Arkadamyza alkyş sözlerini aýtdylar. Bir kämil lukmançylyk enjamynyň aýratyny böwrek ýetmeşilik keselinden ejer çekýän näsaglaryň ganyny arasalamak arkaly olaryň saglygyny gowlandyrmagy, ömür dowamlygyny ulatmagy mümkinçilik berýänligine jemlenendir. Şeýle döwrewap kämil lukmançylyk enjamlarynyň sowat berilmegem raýatlarymyzyň saglygy we awadaşlygy baradaky ütközsiz aladalaryndan habar berýär. B-Brown kompaniýasynyň gelip gowşan bu enjamlar ösen tehnologik işläp taýýarlamalara da ýanýan emeli böwrek enjam bolup, dializ bejergetiniň häzirki döwürde ma'lum bolan ähli görnüşlerini geçirmäge mümkinçilik berýär. Bellen şäherli dorly ugurlar öz üçin alýan giň gelimli tassamalar ilkinji nowatda halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlandyrmagy, şeýle-de raýatlarymyzyň saglygyny goramagy we berkitmäge, sağlam durmuş öpçün etmäge çuňur gönükdirlendir. Bu zatlaryň ähletynyň aňarsynda döwletimiziň halkymyzyň bagtýar durmuşy üçin ýetýän aladalardyr. Munyň özi Lukman Arkadamynyň başlangyjy bilen işlenip taýýarlanan saglyk döwlet maksatnamasynyň gelip çykýan wezipeleriň hormatly prezidentimiziň tagalasy bilen üstünlikli amal aşyrylýanynyň nowatdaky beýanydyr. Hasahananyň lukmanlary halkymynyň saglygy baradaky aladanyň durmuş ugurly döwlet syýasatynyň möhüm uguruna öwürlenligi we insanperwer ýolagolary esasy ugura dilýän Gurbanguly Berdimuhammedow adyna howanalyga mätäç çağalara himayet bermek boýunça Haýar Sahawat ganatynyň sowap işleri amala aşyrýany üçin gahrman Arkadamyza hemde arkadaly gahrman serdarymyza tüýsürekden çykýan hoşalyk sözlerini beýan etdiler.